bolmeni amatly, zapçaşy bolmeni arzan, nadojny döwülmeýän, döwüleýän ýagdaýyny aňsat oňorlayan maşinler almak üçin tutuş dünýädäki adamlar Yaponiýa maşinlerini saýlaýarlar da. Toyota Lexus elbetde esasy, Nissan we şu wagt ýyllaryndan Koreýa maşinleri ýetip gelýär, Kia, Hyundai. Näme üçin beýle bolýar? Opşu orta sastaýanyda, ýagny ortalyk durmuşda ýaşaýan adam dünýäde gatykän. Şolara minni bolmeni normal bahadan maşin gözleýär-de. Şonda elbetde Toyota Lexus alýar olanlar. Bizde de gaty köp adam Toyota Lexus alýandyr. Asnawny Toyota Lexus'tur bizde de. Ýan kaýdan karakteristikam bar. Amatly goňurlayan opşam zapçasarlar. Şolun içinden hem adamlar biraz sportivnirak ve lüksusun taýlarny şu arkamyzak maşin alýarlar. Maşinle tanışalım oğlanlar. Derskevit sportivni lüksu maşin Lexus IS 350. Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar. Gowum ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy? Maşina daşyndan gördüňiz, haladyňyzmy? Şu maşin ähli haptalyny owadanlar gören bolsaňyz. Yzyndan hem owadan, öňünden hem owadan. 2 haptalyndan hem owadan. Şerediň özüňiz. Görýärsiňiz şu wagt. Oglanlar maşin haladym gön aýdaýyn. Şoň üçin hem pul beripdirler, öwdi satjak bolýar. Ýok, men ol pikirim ýok, hiç ýagdaýda. Bar aladam şu maşinen sizi tanıştırmak. Täzeýle bu birinji abzorumyz. Hemme daşary ýurtda okuyanlar, ýaşaýanlar, işleýänler, hemmeňize salam. Russiýada, Türkiýede, Ýewropada, Amerikada. Gaýsy ýurtdan şu wagt görüp oturýarsyňyz, ýa Türkmenistanyň içinden görüp oturýarsyňyz, onam kommentariýada belläň. Hemmeňize gyzgyn salam duraglanlar. Şu wagt howara soğuk, häzir kapşon giýjek, ondan soň kapşonyny çykyş etdiň diýip syýlamaçylyk etdi, oňa raksat pikir etmäň soğuk räline. Erbet soğuk bolsa şu gulağa doňdy şeýdi birakla dediler, operatora da şapka ýedirýär häzir. Men Lexus'u nähil halaýanma siz bilýäňiz. Ol aýda oturmak gerekkä. Indi şu ýerde siz Lexus IS saýlardyňyzmy ýa-da Lexus IS? Bu nemiz biziň maksimal sportivni maşinler serediň. Konkurenty bu şu wagt Genesis G70 wada sportivni ana şol bilen konkurent diýip bilýäs biz muňa. Ondan soň BMW üçlügi bilen konkurent edip bilýäs. Soňky döwür şu Lexus kompaniýasynyň politikasy soňky 15 ýyl primerni 15 ýyl maksimum Mercedes'e ýakynlaşdyrmak. Mercedes'in klientlaryny elinden almak bilen maksady. Edil Mercedes al owadan ýöne has amatlarak maşin çykarmak. Lexus kompaniýasynyň soňky politikasy şol olanlar. Ünseren bolsaňyz Lexus soňky wagtlar asnavnoy ünseren zady Внешний видidir. Soňky çykkan Lexuslar öňküler hem owadan, ýöne soňky çykkanlar bir hard derski, hard bir owadan bolup çykkanlar. Mercedes bilen konkurensiýa etmek üçin şeýde oturlar olanlar. Ýöne bulanky biraz arzan çykkanlar Mercedesden. Häzir lüboy bir Mercedes alsaň şoň öz konkurentini elbetde mundan bahasy gymmat bolýar. Bu maşinimiz biziň Lexus IS'in 3-nji pokoleniýasynyň 2-nji restylingi dikýändir. 2023-nji ýylda öndürilen bu. 2023 ýyly şu adam çykarlyk gelýär. 98-nji ýylyna çykarlyk gelýär. Başda çykarlarna başga at bilen çykarlyk. Toyota Altaz'a näme şoň alçyk bir ady bolmaly öder. Başda şol at bilen çykýar, ondan soň başga ýerler satylyp başlaýar we şeýdip IS adyny alýar Lexus. IS diýmegem intellektualny sport diýmek. Şu ýerde men size näme aňlatýanyny ýazaýyn, ingilisçe çykýandyr, ondan soň siz has dogry aýdylyşyny aýdaýyn kommentariýada. Maşinimi şuňalyk 19-lyk sportivni diska diýler, diskada sportivni. Näder size sürüm murkaja. Sürümde oglanlar ýöreýişi, ýol tutuculugy bir hil ýesden has goýalak. Ýöne birazçyk şuma izolýasiýa spesial maşin ýeňille ýes aranda we ýumşaklyk birazçyk ýesden gatrak gelýändir. Ana onu aýdaýyn men size. Atak rul oturaňda bir has komfortna. Bu maşin boli молодёжныйdyr. Ýagny kompaniýaň has ýaş müşteriler üçin. Düşündiňizmi? 18-20 ýaň prawa alyp bilen
yan prava alıp çıkıp moşunca zat gözlep beren olar ana. Şoňa 18 ýaşdan başlap näçe 30 ýaşa çenni ana kompaniýanyň klientlary şu maşyna alýar, primärne şo ýaş oglanlar, aslında o ýaşlar alýar. Ondan uja ulraklary YS alýar, YS bol komfortny, has bay klientlary elbetde LS alýar. YS, LS, AS, GS näme tapawutlary bar, klaslar ütkä. Şolar nesip bolsa hemmesini üşür bir video çeksek kemem bolmady. YS bilen GS men size gorkadym. Nada AS gorkadýar. Inni LS galyda. LS 7-lik BMW konkurent diýelim. Mercedes-ň S klasynyň konkurenti bolýar. Uzunrak, giňrek, 3.5 twin turbo elýändir otaýda. Has da ýorak zat. Ýöne bahasam gymmat. Ýöne bärde bizde. Serdiň 3.5 prostoy motor. Bulan edil şuňýalyk AS-da 2.5 motor amele, 2-lik motor amele. Ondan soň ekskluziv varianty bar, 5-lik motorda. Mena bir Toyota kompaniýasy, indi Lexus Toyota diýişdi. Lexusda Toyota'da bir 5-lik ýokdumy hadip görnöl, ýöne ekskluziv varianty bar eken. 5-lik motor V8 primärne de 430-450 at güýji bar, 0-dan 100-e çennem 4 sekundda çykýar. Ýöne bärde bizde 3.5 310 at güýji bar. 310, o da gowy. 0-dan 100-e çenni 5.5 sekundda çykýar bolanlar. Berdiň öňüne näl derski video bar. Restyling kolonna, уже siz bilýäňiz. Restyling ýagny обновление, kuzwa şol bir zat şoň ýöne ýanky bumper, fara, облицовка ütgendir. Şoň üçin muňa 3-nji pokoleniýasynyň 2-nji restylingi diýär. Indi şu addan men iň soňky. Mundan soňda AS ýok. Daja 24-dem şoňýalyk, indi soňky çykjaklar elbetde çala ütgäp biler. Eğer restyling çyksa, yurdumuza gelse, onam size görkezler. Video näde haladyňyzmy? Men şu maşynyň taýyny alçyn gowurdum. Maşyn taýyny aptyrlar, asy müňýalyk däl, gara bolmaly. Ana şoňa argençim edipdirler da, gaty odan oturdypdyr. Kim sepen bolsa motion sepdir. Şu at plyonka diýerler, облицовканы bilýäňizmi? Bir hilek chrom argençim diýilýär ýa şoňa. Gara argençim diýil şoňa, bir chrom argençim ýalak bolýar. Plyonka çykdy, ana on ýemleýän bol, gaty odan bolýar. Prinsip şonu ýemlesem bolýar, ýöne ay bir $200 alarlar, diň облицовка ýemläp beren ölçüp. Ana bližnýimiz, bu da dalny oglanlar. Ýanşyna serediň. Elbetde ýesin farasyny has ogadan görýän men. Siz näl pikirde? Bahalara ýöne ýes bilen paşdy bir zat bilen, gaty bir arzanım däl. Oglanlar 2026-njy ýylym Allahan hemmeňize oglanlar gyzar, hemmeňize düşündi bolsun. Täze illa bu da birinji abzorny, şoň üçin like, kommentariýany goýmanyny unutmaň. Men size täze illa elbetde gows täzelikden gelim gows ogat bilen. Green Hill ýağımyzyň 10.40 çykanlar, indi 10.40 guýanlar. Dut kemri sürýänler, lisiçka babyçka sürýänler. Öküz kelle sürýänler, palta sürýänler. Opşam 10.40 guýan gatkenne 10.40 guýanyň hemmesi inni arkayn Green Hill'e geçip biler. 5 vilayetde satylýanlar gowda men şu ýerde nomer goýjak. Dillerlere jaň edip adreslerini alaýyn. Men şu ýerde mysal Marinkini oýan, Marinka jaň edip Bayram Allakyny sorap bilersiňiz. Düşündiňizmi? Ulu şäherleriň nomerini goýun, onuň kiçik şäherlerde olar özler paýlanyrlar. Arkayn jaňlar. Amatly we gowya oglanlar ýurdumyzy önýän üçin şu amatly. Düşündiňizmi? İçinin yağını alıp barlak görün, daşa yurtdan gelýän gymmat ýağlardan hiç ýagdaýda ýyza galanok. Näder gaterwet öwsem bir hilekde däl. Düşünýäňizmi? Ýöne dogry adaýdyn. Lüboy 10-40 ýağı bar, şolaň haýsy ödem gymmadyndan alyp şuň bilen barlak görün, deňestirip görün. Şolardan hiç ýyza galanok. Bahada amatly aýtdyma, amatlynyň sebäbi ýurdumyzda önýän üçin içiniň prisatkalary Amerikan Infineum kompaniýasynyň prisatkalary. Şu wagt 21 Camry'lara bir 5-30 guýalarda. Ondan öňkilen köpüsi asnamy 10-40 guýlar. Primärne probeg 200-den 250-den geçen olsa uje 10-40-a geçýärler. Motoryň şol öz ady. Näçe könülse şonça ýağ goýulaşdyrylýar. Näçe täze maşyn olsa şonça suwuk ýağ goýulýar. Ýuwan ýağ diýjek bolsa suwuk ýağ. Nesip bolsa indi 5-30-dan çykýar, onam görkezler. 5-30 guýanlar oňa da geçersiňiz. Amatly we gowy ýağ gözlänler üçin Green Hill. Ýa aýtma oglanlar ählapdalan odan diýip arkasyndan hem serdiň. Maşynymyz F-Sport'tur. Bu maşynymyz biziň RWD
Yani zadnyi videosu. İlk tekerler işleyen. Bulan edil şunyalık polnu privada ama. Uje kim näme isteseniz polnu privada alın, isteseniz şuna RV'da alın. RV'da da näli zadnyi videosu aktırma üçün go. Has boli sportivda ya pırlap adet gogoran olsa yani o zatlar etmeler bilýäňiz hiç ýagdaýda yol praýlaryny pozmalar. Yani şoňa zatlar üçün RV'da alınýar. Neserdin şun zadnyi videosu bilen polnu privadynyň tapawdy. Nolun yüzeçini çıkmagy. Zadnyi videosu nolun yüzeçini 5,5 sekundda çykýar. Polnu privat 6,5 sekundda çykýar. Tapawdy 1 sekund. O da näme? 4 tigran pırlamala. Ondan soň ýene bir zady. Avadasy bilen 6 skorme avtomat gelýär. Bu bolsa 8 skor avtomatdyr. Düşünüňizmi? Ana şo tapawdy. Ondan soň avada bilen zadnyi videosu polnu privat bilen zadnyi videosu bakasyny pul oýnaýandyr, ýani tapawdy badyr. Indi maşyn salon görkezýän men size. Kakkas bir açyk ýylanars. Ana ulanlar şunu alçyk. Odan açar va. Yesden tapawdy açary. Ne otladı olmaz. Rula şak düştü, sidene de geldi. Pami sidene ba 3 sanak. Pami sidene näme bolýar dip soraýan üçin şu ýerde görkezýän. Ana birligi bassym. Gördüňizmi? Öz sazlady. Ýöň bira düz goýupdyr. O kelle de otura bäl. Hemem serdim şu AES, ana ikiligi bassym. İkilikde da doýmandyrlar. Üçlükde de dat doýmandyrlar. Aýsy üçüräýinler. Karoçy mena wara bir açyk ýydrakdy. Çar aşağıda boyun orada. Bäram şuň açyk joystickde ulanlar rul öňe ýyda hereket edýär düzülýär. Rulam owadan ýesinkidan has owadan gördüm muny. Lemok has bir sportiwny bolupdyr. Ýöne men ýes has gowurýandyr ulanlar. Onu ýatdan çykarmak. Şoň üçin ýes öwün wagtym kän bir kelem görmek. Maşyn ol realna. Lexus hemmesem gowy. Lexus RV'de ýoklaý içinde biz ýöne asnamly hadawy ýes, iň hadawy ýes. Ondan soň AES tırlay skareso, ondan soň da AES türändir. LS has kymmatda sewa. LS hem gowurýarlar. Soňam GS var. GS o da sportiw variant, o da zadnyi videosu BMW da konkurent edip çykarlan. O da gowy. Ýöne birazçyk çoň zapçaýslar da gymmadyrak ulanlar. Ana şonsu var. Bärde birazçyk arzanrak, näme üçin? Bu has köprek GS-den ana boldy. Şol sebäp. Atak häzir zawoddan zapçaýslardan daqqat edip alsam şolur bahadyrlar. Halamadyk zadym monitor ulanlar. Şu monitorun kiçi bolmagy serdin. Gep bärdimiň razmeriniň kiçiligine däl, ýöne şu içiniň görkezýän zady bar, ana şo kiçiligine. Polny ekran olan olsa da iPhone'um ýalyk. Ana ol has gowalarda bilemek. Ana şunu wapşa bir helek bileňizmi? Lüks maşyn otursaň, motion zat otursaň, daşyň güneşni widna serdin ha. Ne kadar maşynyň widini alyp durna şu monitor. Egerde çalyşyp bolýan bolsa, bir küýze olar. Çalysdan has gowalar mukaýdan şu polny ekrana. Nähil pikirde. Bu sagada gowja elşipdir. Zady atlatýar. Mercedes banan bar, CLS ana şonu atlatýar şu sagat. Olanlar maşyn podograf sidjene, ventilyasiýa sidjene, ba podograf agasta gaty gerek. Onuň rul gyzyr ya. Elbetde multirul. Ondan soň lipistok ba sportiwny variant da bu. Muňa geçirdik. Ana geçirýäs. Çapşan ýagdaýynda bärden beýde oturmak gerek gelleri. Bunu hem avtomat hem mekanik et bolýar. Biz muňa tiptronik diýäse, onu bildiňiz. Avtomat korobka, rushnoy geçirilip bolmak mümkinçiligi barda. Şoňa tiptronik diýilýär. Arasda türkmen dilinde düşündirsem. Rejimler var. Eko, sport ve prostoy. Abyş normal rejim. Rejimler bärde sensor ulanlar şuň ýalyk monitor upravляет et bolýar. Şeýle basýaňyz edil. Как бы sensorun telefon ulanyp bilýän bolsaňyz, şu videony görýäniň lüboýam şu başyny ulanyp bilýär arkaýyn. Bärde edil şoň ýalyk. Allyň bassyň, ýa-da çykdyň, menü, näme ütködesiň ese, audio sistemasy, telefon çatyp bolýar. Klimat bärde ütködüp bolýar, näme edesiňiz else. Maşynymyz lükluja, gara patolog, iň idealny решение şu gara patolog. Kia'da da, soňky Lexuslarda da gara patolog gelýär. Sebäbi näme? Açyk patolog bolsa eliňizi kir bolup durýar bilýänsiňiz. Näçe golasaň ama çağalar minneräň zat edýän ellerdäge eliniň hapasy çykýar.
garada kan bildiren oktara. Sana şey diyeceğim ayar yani gat gowru şeyni şu garaparda bize diska ot da diskam yani ken kıstaça. Davnodan ermen görök yani men şu zatda hayran galanım şu maşina 23 bolup Type-C yok 2023 yılı Type-C yok yani Type-C sokulan yerde 101 var ulanır. Berda şunu alçık barda çok bula küçücük barca aşam edil ödel maşinin ödel çık küçücük yani u dopda akurat mızalar. Terden hiç tıkırdı da yok maşina misal için 20 kilometrlarda şunu şey tıkırdı yanlar. Zavod koy bir akşol geliyor interdi mi? Ondan sonra aşağıcığına bir daha koyuyor şey precelk edilir. Tıkırdamada berda on alak saat yok. Tarpiyada gowy serden bärler yumşak gelýär bär gaty ýöne gaty plasmasy ýok gowlady hiç gaty plasmasy ýok şu ýerlerde birine bärini Starstone ýanlar gaty plasmas priborun bärdi priborum serden sportsin pribordur bärdene serden garajagy monitor gelýär şol priboram odan inne esas ýeri motory 3,5 motor ulanlar prastoy atmosferin motor turbo da däl bu 310 at gücü var. Nolun yüzeçeni 5,5 sekundda çıkýan. Ýa aýtdym, bulan avadasy poln privodi. Nolun yüzeçeni o da 3,5, nolun yüzeçeni 6,5 sekundda çıkýandyr. Edil şuňalyk bulan 2lik 2,5lik 3,5 we 5lik motor var. 5lik motorun eksklusivni varianty ele. Kapoza döndüm kene. Men bu maşyny win koduny açyp görmedim. Şu ýerde win koduny goýan oglanar win kod açyp çık görün. Inni sürüp görelim maşyny. Up billiga. Ha? Alasyňyz geldi Real aýdy galy. Yo maşyn gowjak kene 5 kamera däl ýöne. Ana şons var. Oja komplektasiýasyna görä elbetde 5 kamera hammadyr. Sensorundur bäram. Näl normal görnýärmi? Gatgaran kadarlam. Bolmasa da spışkan ýakaly. Spışkany ýakyp barlaýarlydy. Onda näme diýär ulanlar? Bismillah. Sürkörle sport rejimine geçirdik. Pribor yütkedi. Ses şaşa o. Olanır şun ýene bir zady ýesden tapawdy. Ýa aýtmak ýatdan çykypdyr. Ýa süremde gördüm de sesi sportsyň sesi. Ýaman gowuna görýäňiz da bir ýolun eýle beýle ýerini kän bir duýbam baranok. Men has gatyda da garaşdym ýöne. Şu maşyn sürmäkä bu has gatymy kaýdýadım. Size Aşgabat maşyn wadarına da gorkazym aýasy. Şonu da has gatyda bir näme aýas. Sportsyny has bir gaty bolma lafta duja kelle ýerine. Ýöne kaýran galyrdy ýumşaklygy. Sportsyny maşyn üçin ýumşak bu. Jana ses sasına özüňiz görýäňiz olanlar. Gaty priýatny sürmek. Hey Lexus solýalay. Ondan ana şu wagt men 21 km, şu bir aýdan bäri sürtbör, asnalan şonu sürýänler. İkisini deňeşdirseň, şu maşyny göwnüne degdiň bolýar. Gaty erbet. Düşündirip bildimmi? Bolmasa o da 2 sessiýa. Daha 3,5-dan sürdüm. Bu başka. Bir biläňmi? Sürýäňde ben şonu düşünürip bolýar da. Holun biri kommentarida bir agzalanmazmy dälmi bilemok. Lexus 300'ü koydum men. Toyota'nın gaýmagy diýilmi? Yumşak diýsem. Yok, Lexus yumşak gormuyor. Gaty bolýar gaýtam Toyota yumşak zat diýip. Şu ýerde bara menim bir zat aýdýana ulanır. Bir zat öwrenip bilip aýtjak bolýan. Elbetde bir professional adam däl. Ya biz bir biläňmi? Bir ütköşki adam däl, abyşna adam da. Onuň liboy adam ýalňyş ýa. Iň esas zat ýalňyşyňy boýnuňa alyp bilmek, erkeklikde erkek diýmek özüňi erkedip bilmek dämi diýär Serdar Çarif bir aýdymynda. Kakby öz ýalňyşyny boýnuna alyp bilen adamy diýende mena şu erkek oglanyň ýalňyşyny boýnuna alyp bilse o. Ýöne ýalňyşmaýan adamam ýok. Düşünýäňiz onuň menim ýalňyş bilen, menim bir zat okandady maglumat kakby ýalňyş düşünüp bilen, ýerini çalyşyp bilen kellede müň pikir müň alada wa da onuň bir zat ýalňyşsam onu düzeltmek hiç elbet däl. Normal zat. Ýalňyşsak bir zady kommentarda arkaň belle beriň. Ýöne maksimum şu ýerde bir zat aýdyp berýän, bir zat diýän, her bir sözüme jogap berjek bolýan sözüm bir aýdyp
okap öwrenip ondan soň size düşünürjek bolýan. Diýjeklerim bir zat diýemde menem şonu bilýän barlak görüm. Soň aýdýanda, mysal üçin Lexus gowy diýende, azdan şol gowy da liçne men öz pikirim üçin sebäbi sürük görüp barlap ondan soň aýdýan. Oje näçe 100-200 maşyn arkaýnam sürdük. Onun şolun içinde haýsy gowy däl hemme de şonu bir sürük görüp barlak göründen soň bilýäňde sürük görmän barlak görmän plan zat diýip bolanok. Käwä plan maşyn nähilýäňde bilemok, sürük göreýin, diňe daşyndan gördüm, şeýle jogap berýärdim. Sebäbi gowy zat şol bilmeseň bilemok diýenden bolsa ýok da. Şu wagt kelläňiz agyrtdyma, prosto käwä bilýärmi bir dowy zadaýda oturkan, ak zada ak diýip oturkan, ýok şo gara ýa şo Charlie ýaly o gaharyň gelýär-de şondan ine sürük gorkadan şu maşynyň häzir gaharmyndan çykaryň. Daşyndan gorkadaýyn-da. Şu wagt bizde bir mikrofon var, häzir içinden sesini, ondan soňra daşyndan gorkajak sizde. Näl haşlap berýär, men haşlap berýänokmy? Şu wagt operatorym düşdi daýoja da. Yaman darlaýdy hawa. Yesa seredende gaçy dar bolanlar içana. Ýene bir minus şo. Darlygy bir açyk. Ýöne ýa aýtdyma, ýaş oglanlar üçin bu maşyn. Näde daşyndan gorkadaýyn, ses çaşyny. Oglanlar maşynyň ýöreşe gaty gowy. Gördüňiz. Edil şoňa tormu tutuculugy am gaty gowy. Mesele ýok. Ýaman gowdy ABS sistemasy gaty gowy işler. Opşam Lexus elbetde ele. Bilýäňiz, bu da Lexus'ta. Любой wagtam Lexus'un şu ýöreşi tormu tutuculugy elbetde. Ýöne-häzir bilen 2,5 motor amma onuň alsaňyz 3,5 alyň oglanlar. Alsaňyz 3,5 başga da atlaý mesele ýok. Ýöreşi ýaman gowy. Ruhsat berilen ýerde basarsaňyz galan ýerde akuratynja praýylan tozman. Razворот gowy. Haladym razворотна. Ýaman gowy. Daraçkerden spakoýna aýlanyp bilen mesele ýok. Razворотny gowardym maşyny. Nede bir keçik ses sazar, ýaman priýatny ses ýok. Rulum sparçyny böyle tutjam. Gat udobny bir hil. Bilemok. Bolmasa soňky ýesam sürdüga. Onkudanam rulumyň has udobny ýalak bolup durlar, ulanlar ýa men gögünmemkä. Siz näl pikirde? Has udobny bolup bilirse, sportsion variant da bu. Allah can kim arzu etber onu her biriňize ulanlar nesip etsin. Şuňa alçyk. Ýyl täze da gowlay ýütke şu kadar. Bizem 2008-2010 ýasam sürdüga bilýäňiz. O zatlar hissat bolupdyr ýa-ni dogusy bar. Täzeler. Ýöne atjan gülşetil ýok, atjan gülşetilem zawatskoy goýun olsalar da, has gowularda. Ýöne serawna ses çaşy gowy maşynyň içine bir hil salon. Priýatça ses çaşy, sportsion maşyny sürýän. Belerýär-de. Häzir любой bir sportsion maşyny alýanam ýanky içine ählatlaryna gyzyp alýar-da, şo zatlary. Gowy maşyn. Haladym oglanlar. Şu ýyda zady oturna, häzir ýydyna mysal üçin. Ýydyny gorkadym näsä gorkadaýyn. Men şu arkaň spakoýna oturnaryň ýydyna bir hel ýer azyrak. Ýöne bir zat da şu maşynyň nolan ýüzeçenini 5,5 sekundda çykkan ýanky ýöreýän zady. Şu maşyn kiçijek bolan üçin. Şuňa häzir ullokan zat bolansa ýa has ul motor goýmaly ýa da turbo goýmaly, LS-de goýulýar. Şuňa giň zat isleýän bolsa, onu LS alýaňyz ýa da ES alýaňyz. Maksimum sportsion zat, sportsion vid isleýän bolsaňyz, onu AS alýaňyz ýa da GS. Maşynyň öňünde ýydyna parktroniklar bar, datçyklar we kamera zadnya vida vardır olanlar. Ýöne 5 kamera del. Ana ýydy da olanlar. Men arkayn oturmam üçin ýydak çalja gysyl oturmaly. Подстаканник. Подушка. Ayral onu. Ana. Üç adam sağa ama olsa ýöne. Ana ayam. Ýydy. Çalaja galya. Menen ul brato ma on boy paşdy 2 metr. Oladyr palibom
şey dura oturmalıydın. Ana o zatlar badır. Minusu. Yani ona minus deyip bilecek ki minus değil mi? Minus değil ol. Prosto maşinin kılatışı olur. Lexus. Kojasının material katı priyatını ulanır. Elleğini de. Moşnu da da men de ya da bilen vida modon salonun dizaynı option katı odon tikiptirler. I priyatını koj. İtkisijenelerini berde hissadına ladet bulunok. Ne padakrev ne ventilasyon sizeni. Ana. Ol minusu ba. Öndəkilərdə məlatba, edaklar ne adam değil mi? Knopkacıqda spiralla ya da şöyle pecin abdufunu çatayın ha. Koşayın şu da maksimal komplektatsiyalarına belki badıram be. Anonsu var. Onun için o polis yerlerde. Lexus tam agımma satacaklar atlar. Şöyle koşup koyuyor ha. Abisini lüboy komplektasya şu da atlar bolsa kağıt kovulurdu mu kaden men pikirme. Bagajımız oğlanlar. Ana. Ay bir koyun atı ya arkaynam. İkinci koyun kısılır oturur da içinde. Tak yer bettel böyle. Yan ayttım ha oğlanlar. Yaş oğlanlar üçün ne bu maşin? Yaş oğlanlarım goğurup qalap sürüyor bunu. Vida odan ay yöneterde garankıda vap şu odan oturuyor şu an. Ha? Aydın ana. Moşnu zat olup çıkıyor mu? Serdin oğlanlar garankıda vit çaşını. Şu at spışkanı uçurdu uca. Haladığın mı oğlanlar maşini? Ne? Goğunu verdim mi? Abzor eden mi değdi mi? Alan mı değdi mi? İkunun Instagram'da paylaşanlar AES abzoru öyle. Birinci abzorumuz AES deyip. Men Instagram'ı şu yerde koyacak. Dine YouTube'da görən oğlanlar Instagram'ı madır, TikTok'u madır. İktam day koyunlar şu yerde atlarını koyun, özlerini koyun. Geçin otayga mağda olun. Telegram kanalımız var. Geçin otayga mağda olun. Pastayana karbaya YouTube'da bir videon çekip tanıyasa, onun bir tədelik saat olsa Instagram'a ya qıskaça videolar Instagram'a, TikTok'a paylaşacağız ve kəvr maglumatlar Telegram'a paylaşacağız. Qatı roşna olsa. Şonun için o yerlere hem ağda olun, oğlanlar giyiryan olsanız. Yok olsa da açın giyirin ondan sonra ağda olun. Prinsipi. Hem yerde bolsa has qowmu qadiyan mena. Ana şuňa abzor oğlanlar. Men öz pikirim AES-dan. Yalňyşypdyryn men muňa gaty maşyn dip, gaty däl eken oğlanlar. Ýöne edil ýes bilen deňişdirse, o çalaja ýöne çalajadyr oğlanlar. 2 esse 3 esse däldir. Çalaja, düşünýärmi? Çalaja gatrak şuma izolasiýa, çalaja petrak. Ata garlyda gülýala. Option maşynan davolny. Bahasna degen maşyn dip bilýän inni men muňa. Inni dip bilýän. Bu maşyn bahasy 27500 dollar diýdi. Amerikadan gelen maşyn alan oğlan gönü özünü oturun bahasına satıp oturuyor. Win kodam koyacak, geçip görün win kod yazsanız prinsipi näçe alanı, näçe oturunu bilip bilersiniz. Känsirilmedi bärik gelip de. Känsirilmedi. Onun tanış oğlanın dostunun maşyny bu. Onun arada getiripdir Amerikadan maşyn getirilme bir şonu abzor etdi. Aýda at dip. Kakras AES abzor etdi. Etmedik de. Onun getir dip abzora. Ana şoňalak oğlanlar ýa-ni ögünüm bu tanışymyň dostunun maşyny oň ýalyk zat däl, realni. Dogonuň maşyny bolsa da, men gow bolsa gow diýen, erbet bolsa erbet diýendir bilýäňiz ony. Satylsyn, satylmasyn işim ýok. Men esas maksadym sizi şu maşynyň baglygyny, şu maşynyň gow ýa erbetligini, opsiň şu maşyny bilen tanışdyrmak da bar maksadym şol. Şoň üçin şu ýerde Allaha nesip bolsa dalça şu ýerde bolalım, dalça siziň ynamyňyzy ödäp hyzmat edelim. Inni siz yazın komentariyada. Mene aittim aytçaqladım. Bakap ne diýýäm degen okman maşyn. Ne sizden soraýan. Yazın pikirleriniz okman. Haýsy motor saýlardyňyz? 5 motora geçen ok. Bilýäňiz. 3,5 alyp bilýäňiz 2-kilik 2,5 alyp bilýäňiz prinsipi. Ondan soň has daýylar isleýän bolsaňyz LS alyp bilýäňiz. Lexus'un haýsy modelini goýarýaňyz siz? Onam ýazyn. ES mi, GS mi, LS mi? Ya RX has qoğuran crossover variantyny. RX 2020 aşamallyk bir kıstati. Utlap bilersiň snäşka rengi. Şu ýerde goýuýar turatçyny. Çalaja diýim, paşty diýim ýok diýär bizeki. Ýok bizeki ba, çalaja ladeden garajygyna ba. Görürsiňiz, agyr diýim ýok. Gowallyk, gow bahalyk nesip bolsa, geler o da 2-3 aydan. Yo 2 ayda gelmiyor. 3-4 ayda gelir. O da gelsin ona moş taynap. O nesbos öğün süresi böyle. 20 yaş olan için. 20 yaş 2-4 turbo. Bilýäňiz şu o maşynyň abzor var.
YouTube'da geçip görüp bilersin. Gowda imni sneshkasyny gowranmen. Ana arduwymyza ýetdik. Onam Allyk nesip bolsa o da gelsin. Biraz sürüp ondan soň satar. Sebäbi näme? Lüboy bir maşina alýan awlanlar. Alýan sürýän özünde bolsa has bir köp zat aýtyp bolýar-da. Sürüp bilýän köp wagt sürüp. Şonuň Camry'ni amallam näzir Camry'ni basym dut çykdy, satlyga çykarýan. Ondan soň ýanky ES gelýär, ES gowy sürüp ýene dapalnysyny abzor etip beren. Ondan soň ýanky XL-ni şeýdip sürüp. Bylam nesip bolsa maksadymyz 10-20 maşina alyp nesip bolsa sürüp satmak. 10-20 maşindagyny täzeläp bilsem-de 26-njy ýylda gatga oğlarym hadýan. Has öz opsym köp bolýar-da, şo zatlarda aýdyp bermäni, maglumatym köp bolýar, kakby öwrenýänlere sürüňden häzir abzor alýan, bir gün 2 gün. Ol bir ay 2 ay süreniň uje dengele nokta bilýän-de. Has ökdöleşýäňdäre şo maşinalary köp zady bilýän, onuň aýdyp bermäni de zat kan bolýar. Kontent düşünem gatga bolýar. Ana şeýlerek oglanlar. Kim nähil maşina alasy gelip Lexus alasyny öýlem ýa Camry ýa Toyota my? Toyota Camry, Toyota Lexus ikisi bir zatlaýdy. Lexus bir açykmadyrak varianty, Toyota da arzanrak varianty. Prinsipi häzir köp zadyny açyp görseň Toyota dip duranlar köp zady şol burada. Haýsy maşina alasyňyz elýär? Kommentariýada ýazyň. 2020-njy ýylda maşina alyp bilmedim diýip gynanyp depressiýaga girmek gerek. Ulanlar işlen hereket edin. Allaha nesip bolsa nesip eder, hereket eder, bereket diýär. 2020-njy ýylda arzu eden maşinaňyzy alyp bilmän, arzu edip alyp bilmedik maşinaňyzy 2026-njy ýylda bu ýylda almagy Allaha nesip etsin hemmeňize. Iň esasy adam bilýäňiz ulanlar jan saglyk sebäbi bir zat da. Bir söz var, bir ýaşlyň aýdan. Sen milyon problemaň var diýär. Ýöne kesellemäkäň diýär. Keselläňden soň ýekeje problemaň o da saglygyny diketmek. Iň esasy jan saglyk ulanlar hemmeňiziň janyňyz sag bolsun, ejeňiziň, kakaňyzyň, doganyňyzyň, jigleňiziň, çaglaňyzyň jan sag bolsun, özüňiň janyňyz sag bolsun. Galan atyp bolar. Dawaýçy.